Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň nagd pul ýetmeçiligi bilen bagly problemlaryň dowam edýän döwründe kanun goraýjy edaralaryň Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine bank işgärlerini deňeýänliklerini habar berýärler. Ýagdaýdan habarda çeşmäniň maglumatyna görä, garşysyna iş gozgalan käbir bank hünärmenleri plastik kart eýelerinden kanuny görkezilmedik tölek alyp munyň öwedine olara pulny atlaşdyrmaga ýardym bermekde guman edilýärler. Çeşmämiz Türkmen banklarynyň ýerli şahamçylarynyň birini işleýän iki bank işgärine garşy açylan işin kadyýety geçirilendigini habar berýär. Maglumata görä deriňe bu işleri Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan alınıp barlýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan bir kanun bank amallaryna aýplanýan iki bank işgäriniň üstü barlananyny, olaryň biriniň ýanyndan 90 sany bank karty, beýleksiniň ýanyndan bolsa 122 sany bank karty tapylypdyr. Azatlyk radiosu bir kanun bank amallarına aýplanýan bank işgärleriniň şahsy maglumatlaryny, ad familiýalaryny aýan etmekden saklanýar. Käbir bank hünärmenleri her gün her bir bank kartyndan 800 manat pulny atlaşdyryp berip, munyň öwezine 40-50 manat pul alýar. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat berdi. Bank işgärleriniň üstünden tapylan 200-den gowrak bank karty delil hökmüne kazyýety işine berkedilipdir. Azatlyk radiosynyň çeşmesi plastik kartlaryň eýelerinden bir kanun tölek almakda aýplanýan bank işgärleriniň bankomatlardaky video kameralar arkaly anyklananyny aýdýar. İlk başta bankomatlardaky video kameralaryň düşüren videolary seljerildi. Videolarda iki işgär her gün bankomatlaryň öňünde görülýär. Şol sebäpli mahkeme we polisiýa olary iýdarlap başlaýar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy käbir bank işgärleriniň öz tanyşlaryny ileri tutup olaryň plastik kartlaryndan pullaryny nagdlaşdyrmagy ýardym berýänliklerini habar berýär. Banklarda tanışı bar adamlaryň pullaryny nagdlaşdyryp berýärler. Bu ýagdaý bilen baglykda plastik kartlarynyň ýetýän halatlary hem köpelýär. Diýip bir Balkanny ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi we tanış üstü bilen pulny atlaşdyrmak bilen bagly polisiýa bildirilýän az şikayetlere seredilmeýändigini sözüne goşdy. Azatlyk radiosu Balkan welaýatynyň alınıp barlaýan deriňewler barada Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň raýatlary näçe meýil bar bankomatlardan pulny atlaşdyrmakda kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Mundan ozal Azatlyk radiosu Türkmenistanyň dürli sebitlerine bank kartlarynyň pulny atlaşdyrmak üçin oba ýerlerinden şäherlere we etrap merkezlerine gitmeli bolýan adamlar giýjesi bilen bankomatlaryň öňüne nowbata garaşýan raýatlar, bankomatlaryň öňüne emele gelýän uly nowbatlar häkimetleriň bankomatlaryň öňündäki nowbatlary gizlemek finançyklary barada habar berip geldi. Türkmenistana soňky 8 ýyldan gowrak wagt we zähmet haklaryny pensiýalar we döwlet kömek pullaryny raýatlaryň bank hasaplaryna geçirmek işleri tapgyrlaýan esasy ýoly goýulýar. Resmiler ýurdun maliýe pudawynyň sanylaşdyrylýanyny gaýtalasa da ilat pulny atlaşdyrmakda dürli kötençlikleri başdan geçirip gelýär. Bu aralykda hökümetçi neşirler soňky wagtlarda internet bank ulgamyna birikdirilýän bank müşterileriniň sanynyň artýanyny habar berýärler. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň hasabatyna salgylanyp ýylyň ortalaryna peýda bolan habara görä, Türkmenistanyň internet banking ulgamyndan peýdalanýan ulanjylaryň sany 860 000 golaýlapdyr. Türkmenistanyň döwlet ýetirigindäki köpçüliklerini habar berişleri işleri we ýarym resmi neşirler ýurt raýatlarynyň pulny atlaşdyrmak bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýärler.